Täzeýil bayramynyň öňe ýanynda Aşgabatyň häkimetleri käbir bazarlarda we dukanlarda adatdan daşary arzan miwe we ýumurtga bolçulugyny döretmäge çalışýar. Bu aralykda Marynyň häkimetleri telekeçilere hususy dukanlaryň öňüne täzeýil bedegleri we arçalar bilen bedemeň gadagandygyny duýdurýar. Lewabyň fara etrawynda molimlerden we okuwçylardan täzeýil bayram üçin pul ýygnalýar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 21 dekabrda Aşgabatdan, Marydan we Lewapdan habar berdiler. Paýtagtyň Gülistan, Gündoğur we paýtagt bazarlarynda habarçymyzyň tasdiklamagyna görä arzan bahadan miwe önümleri şol sanda alma, armut, banan we nar satyga çykaryldy. Bu ýerdäki miwe önümleriniň 1 kilogramy 5-10 manatdan satyldy. Bu döwlet we hususy dukanlardaky bahalar bilen deňeşdireninde epesli arzan bolup hususiýetçilerde mandariniň 1 kilogramy 35-40 manat, nar 25 manat we apelsin 40-50 manat bahalanýar. Habarçy geçen hepdäniň ahirinde bu önümler satyga çykarylanda onlarça metre uzap gidýän nowatlaryň emeli gelendigini hem aýtdy. Onuň sözlerine görä 21 dekabrda bazarlaryň içindäki polisiýa işgärleri ýer bilen bu ýere üşen adamlara miwe önümleriniň gün ortanlyk naharyndan soň satyljakdygyny aýtdylar. Ýöne nowatda duran adamlar özleriniň düň hem şu sözler bilen aldawa salnandygyny aýdyp ertireçenli garaşmaly bolsa-da garaşjakdyklaryny bellediler. Şondan soň 1 saat geçip geçmänke miwe önümleri satyga çykaryldy. Şeýlede Aşgabatyň köp gatly jaýlarynyň golaýynda ýerleşýän käbir hususy dukanlara döwlet tarapyndan towuk ýumurtgasy getirilip ýeňillikli bahadan satyldy. Azatlyk radiosy howpsuzlyk aladalar sebäpli anyk ýer we adam atlaryny aýtmakdan saklanýar. Habarçynyň sözlerine görä bir ýumurtga 90 teňeden satyldy. Hususiýetçilerde bir ýumurtga 1 manat 40 teňeden bahalanýar. 3 dukana uly gowrumda ýumurtga getirilendigine garamazdan ullakan nowatlar emele geldi. Bahalara we nowatlara raýat eşigindäki howpsuzlyk işgärleri gözegçilik etdi. Satyjylar beýleki harytlary satmagy besedip diňe ýumurtga satmaga mejbur boldular. Ýumurtganyň söwdasy haryt gutorýança 1,5 ýa-da 2 sagat çemesi dowam etdi. Adamlar derrew bir näçe dukanda nowat bellediler. Olar dürli dukanlara ýyzly-ýyzyna ylgadylar diýip ýumurtga satyn alan Aşgabatlylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda indi 4 ýyla golay wagt bäri dowam edýän ykdysady we azyk krizisiniň arasynda Türkmen hökümeti täzeýil bayramçylygynyň öňýany ýurdun söwda nokatlarynda azyk harytlarynyň bolçulugyny ýola goýmagy wada berýärler. Munyň netijesinde bazarlarda adatdan daşary arzan azyk bolçulugy wagtlaýyn döredilýär. Bu bolçuluk bayramçylygyň ideýany aradan aýrylýar. Bu aralykda Mary vilayatynyň resmileri Mary şäheriniň Molonepet köçesiniň uğrunda ýerleşýän kitaphananyň öňünde baş arçany gurnamak bilen täzeýil taýýarlanýar. Şol bir wagtda Marynyň häkimetleri habarçymyzyň tasdiklamagyna görä bu ýyl vilayatyň beýleki etraplarynda başga täzeýil arçasyny bedemegi gözüňünde tutmaýar. Şeýlede resmiler bayramaly etrawyndaky telekeçilere dukanlaryň öňüni bedemegiň we täzeýil arçalaryny oturtmagyň gadagandygyny duýdurýarlar. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri aýlanyp dukanlaryň daşynda täzeýil bedeglerini asan ýa-da täzeýil arçasyny gurnan telekeçilere 2000 manat pul jerimesiniň salynjakdygyny duýdurdular diýip bayramaly telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Lewap vilayatynyň fara etrawynda bolsa yerli häkimetler molimlerden we okuwçylardan pul ýygnap täzeýil bayramçylygyna taýýarlanýar. Şu ýyl täzeýil çäreleriniň geçirilmejekdigini aýdýarlar. Şol bir wagtda mektep ýolbaşçylary özlerine ýokurdan tawşyryk berilendigini aýdyp täzeýil çäreler üçin molimlerden 100 okuwçylardan 80 manat ýygnaýarlar diýip adynyň efirde tutulmazlygyny soran faraply bilim işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä etrawyň 1-nji, 3-nji, 4-nji mekteplerinde bolsa molimlere sowat satyn almak üçin diýilip okuwçylaryň her birinden 80-120 manat aralygynda pul ýygnaldy. Bu hili goşmaça çykdyjylar maddi mümkinçiligi çäkli maşallara agram salýar diýip faraply enatalaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosu ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada gurrun edilen edaralardan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Dünýäde koronavirus pandemiýasy bilen bagly bayramçylyklaryň gerimi çäklendirilýän mahaly Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow täzeýil paýtagtda we ýurdun sewitlerinde ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmegi tawşyrdy. Döwlet baş tutany bu baradaky tawşyrygyny 17 dekabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde mälim etdi.